Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Näçe gije mundan owal men bir gürrüň berdim möhüm tagaza mowludhanlardan diýip. Sebäbi-de näme boldy? Orta bir kitap çykarypdyrlar. Kitap kimiňki Ibn Hajar al-Heýtemi ýa Heýtemiňki. Dokuzynjy garynda ýaşan adam, ýagny 400 tagryban 50 ýyldan mundan owal ýaşan adam. Şoň kitabyndan, ýagny şoň kitaby diýip orta oklanan kitap bar. We şonda bir geň-geň gürrüňleri Mowludhany etmekligiň hakynda falan-falan diýip-de bar, şony rowaýat getiripdirler diýdim. Olar bir geň zatlar-da höwürem bilýäň. Hezreti Osman razyýallahu anhu rowaýat getiripdir ki, her kim Mowludhanyň şu suratynda ullasa, sebäp bolsa, Hezreti Eli razyýallahu anh sebäp bolsa, ullasa, şu forum geň-geň rowaýatlar getiripdir ki, dünýeden çykmaz meger imanly çykar diýipdir. Bedr jeňinde, Huneýn jeňinde şaýat bolan ýalak ýa şehit bolan ýalak we şoňa meňzeş bar hem dini direltmeklik diýip bir geň-geň zatlar aýdypdyrlar. Onda mende şoň üsti bilen şo tada bir arada aýdan sözlem boldy ki, şu awwala Şafii mezhep, ikilenjiden-de şyň aýtýan hadyslary, rowaýatlary Küllen wujudy haryjysy ýok, bärden bejerilen kitapçy diýip aýtdym. Şoň üstüne osam bir topar doganlarymyz, musulman doganlarymyz hulasa daýrektden bir toparlar sögüp gelýärler, bir toparda söýüp gelýärler. Ohm etiraz etýärler da. Awala bir etirazlar şi näme irady bar diýe. Şafii bolsa bolsun näme diýe. Aýtýan kep pygambaryň kepi bolsa diýe. Bu bir kep. Ikilenjide ne diýe? Hadys bar da diýe. Hadys bolandan soňra diýe, Şafiiden bolanda näme? Henefiden bolanda näme? Näme zady bar şuň diýýär-de. Onuň üçin açyklap bereýin diýdim. Onda musulman doganym dykgat ediň. Awalana mezhepden çykmaklyk biziň ýanymyzda ulakam bir hata. Bir mezhepde durmaklyk biziň ýanymyzda wajyp diýilýär. Bu-da meň aýtýan zadym däl, garny heftum, heştumda tamam ulamalar ijma edipdirler, Dört mezhepden-de çykmaly, her kim-de öz mezhebinde durmaly edipdirler. Pes onda bi ijma ummatdan çykmaklyk bir mezhepden çykmaklyk. We mezhepden çykmaklyk ýagny şula şu mowludhalar da oňa muňa wehhabi diýişip ýörler-ä, şo wehhabi diýen adamlar hiç tam mezhebe duranak. Olar o tarapdan oňa muňa wehhabi diýerler. Hi? Bu tarapdan-da dogruja özleri mezhepden çykyp şafii mezhepden baryp almaklygy şularyň ýanynda kimiň ýoly bolýar? Wehhäbiliň ýoly bolýar-da, şeýle dälmi? Otam şo taýdan sözüň gysgasy, bir mezhepde durmaklyk wajyp, bir mezhepden çykmaklyga ejaza ýok. Şu wehhäbişynaslaryň özi-de bir mezhebe durmaýan adamlara wehhäbi diýerler, halyňky özleri dogry wehhäbiliň işini edip durlar dälmi? Bir geň zat. Ikilenji gürrüň. Siz eý musulman doganlar dykgat ediň, we tamam mowlud okaýan musulman doganlar, siz hemmejiňiz tagaza. Bize sogamyň yzynda siz sabyt ediň şi kitapdaky, haýsy kitap? Ibnül Hajar al-Haýtami, ýa al-Haýtami rahimehullah, dokuzynjy garnyň adamsy. Ýagny 450 ýyl mundan owal ýazylan kitap diýip şony bar orta çykarypdyrda. Şu aýdylan rowaýatlar we siziň ýanyňda hadyslar zatlar şola barlygyny bize sabyt ediň. Bizde inşallah taala şuň hakynda ýagny gürrüňimiz ýok ýagny we-de Ibn Hajar al-Haýtamiň özi muteber adam. Dokuzynjy garnyň adamsy. Başda-da eneme kitap ýazypdyr, gürrüňimiz ýok. Emma şyň şu aýdan gürrüňi özi, eger dokuzynjy garna ýazylan bolsa, hop, awwal nagadyr ha kitap haý hadysy ýazylypdyr-da. Dogry, dogry dälmi? Hop, şu aýdylan kep awwal bolmalymy kitaplarda bolmaly dälmi? Dogrymy, dogry dälmi? Hop, wagty şu dokuzynjy garna ýazylan bolsa, şu awwaly 900 ýyl ummatyň ömründen geçipdir, nagadyr hadysy kitap ýazylypdyr. Hop, şu hadyslar şo nirden ýazmaly? Şu öňünden, özünden öňçä geçen 900 ýyldan ýazmaly-la şo. Hop, bar bolsa musulman doganymyz, getiriň bize bar ahim şony kökediň. Eger barlygyny sabyt etseň musulman dogan, biz şuň hakynda bar hiç bir gürrüňimiz ýok. Üçlenjiden-de, bar barlygyny siz sabyt etdiňiz-da. Kim mahal sabyt edip bolsun, boljak zat däl. Barlygy sabyt bolsun, men ýalňyşýan bolaýyn, he, meň ýalňyşlygym sabyt bolsun şuň hakynda. Barlygy sabyt-da bolsa, ýene-de biz şu hadyslara Başjeki mezhepleň täýidi bola-bola amal etmeklige ejazamyz ýok. Düşündirip bilýärmi o-da? Şafii mezhepde şu wagt nahadyr nagadar ahadyslere amel edilýär. Henefi mezhebiň ulamalary şoňa amal etmeýär. Aslan dogry däl şoňa diýýär. Siziň hadyslaryňyza amal etmeklik diýýär. Şu putada bir behsi eçtihadi Ymam Azam ony dogry bilipdir şägirtleri bilen, olar-da ony dogry bilipdir öz şägirtleri bilen. Hamana näme ýalak o-da? Şafii mezhepde ref'ul ýedeýn diýip bir zat bar. Semiallahu limen hamida, Rabbena lekel hamd diýip biz eňleýäs, olar şeýle elini galdyrýar şeýle. Biz etmeýäs şony. Näme diýip? Şony Hanefi mezhepde bolsa iki tarapda hadys bar. Ymam Şafiiň de hadysy bar. Ymam Azamyň da hadysy bar. Ymam Şafii rahmetullahi alayhi şey raf'ul ýedeýn elini galdyrýarlar. Muň hakynda hadys bar. We Ymam Azam ki terk etdir muň hadys bar. Ýöne Ymam Azam näme diýýär? Ol hadysde diýýär gabyl amel däl diýýär. Näme diýip? Mensuh diýipdir. Kabul etmäpdir. Pes onda bolsa şu hadisde bola bola Şafii mezhepde bar diýip biz aý amal edip bilýäsmi? Amal etmeýäs dämi? Amal etmeýäs. Ýa ämin şu wagt. Ämin biz şo ýoşak aýtýas. Hadis bar. Hom ola ämin gaty aýtýarlar. Hadis bar. Aý biz ämin gaty aýtmakda ejazamyz barmy? Çünki hadisde bar. Şafii mezhebiň kitabynda hadisi bar kim diýip Şoňa amel edip başarýasmy? Amel edip başarmaýas-da. Pes eýnem bu-da şu suratynda. Awwala şu geçenleň kitaplarynda ýok, şu ýaňky Murun hanyň hakynda aýtýan rowaýatlary bar, bar-da bolan bilen Şafii mezhebiň ulamalary şeý diýip aýdypdyr dämi? Bize şoňa amal etmeklige ejazamyz ýok. Hamana ýene birini aýdyp bereýin. Şafii mezhep ymamyň yzynda özleri-de alham okaýarlar. Biz näme etýäs? Sübhanekany okaýas, bes, diýip sükut durýas dämi? Keplemeýäs biz. Gyraat okaýmaýas. Hop, ola şoňa okaýaly dämi? Şoňa hadysy bar şoň aňyrda. Ymam Şafii rahmetullah şoňa ijtihad edipdir, sabyt edipdir. Emma Ymam Azam rahmetullah öz ijtihadynda Kuran bilen şo malyň okymalydygyny sabyt edipdir. Aýa biz başarýarmy ştada Şafii mezhebe taby bolmaklyga? Ýa Şafiileň arasynda namaz okaýanlar adamlar bilýändirler. Ýaňky ertir namaz okaýanlarynda Şu Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýip durarlar ikinji rekatda. Şeýle elini galdyryp bar doga etýärler şolar. Biz şonda şeýleje oturyp durmaly şonda. Şolaň habara bolmaly däl. Şo näme diýip, mezhepden çykmak dogry däl. Ymam Azamyň-da hadysy bar muň hakynda, olaň-da hadysy bar. Ikisini amal edip bolmaýar. Hulasa bir ymam bir ony ileri çekipdir, biri-de muny ileri çekipdir. Onsoň şu taýda musulman doganlarym Şu aýdylýan gürrüňde bar ki, şu kitabyň hakynda awal-awal-a men aýtýan, dykgat ediň o-da, şu bir mezhepden çykmaklyk şu. Ikilenjiden-de, şu kitaby iki orta salypdyrlar-a, äslen gabyly kabul kitap däl, gidiň 900 ýyl gitýän gözläň, şuňundäki ýerlen rowaýatlar haýsy bir kitaby mu'teberde bar. Getiriň biz-de görjek şony, göresimiz gelýär. Bar bolsa, Ýaňky Mejme Fykhy Türkmen Sähra salaýly, Mejme Fykhy Zahydany salaýly, Mejme Fykhy Jetde salaýly, aga şeýle şeýle geň zat bar gardaş, bir görmäýten hadyslar barmyşdyk, şufor Mawlud Hanyýasynyň sogaby barmyşdyk, geliň muny dogurlaň, biz raýymyzdan öwürmäne biz razy, goý şoňa fetwa berdiler şeýle dälmi? Bize sogap gerekda şeýle dälmi? Üçlenjiden-de bar ahym, eger perezen bolasa-da, ýene amal etmek dogrumy? Amal etmek dogry däl. Çünki Hanefi mezhebiň ulamalary ýyla birçe gün Pygambaryň bolan güni diýip, bir jelese tutmaklyga ejaza beripdirler. Sen adyna Mawludhany dak, adyna jelese siret goý her näme diýseň diý. Şo birçe gün jelesede iýer içer millete teýýarlamaly diýipdirler. Şo birçe gün jelesede pygambaryň ruhy gelip gelýär diýip turmaly diýen etdirler. Şo birçe gün jelesede namaz wagty muzahym bolmaly diýipdirler. Şo birçe gün jelesede heleý erkek goşulyşmaly diýipdirler. Şo birçe gün jelesede balahym şo suratynda Halaf-y şerh zatly bolmaly däl diýipdirler. Bulaňky barmy? Bar-da gynansak-da bar şeýle. Filmlerini çenli kökedim dämi? Onsoň şu taýda musulman doganlarym, tamam mowludhany etýän musulman doganlarymdan kesiz şu kitaby özüňize ynam edip, şafii mezhepden kabul etýär ki siziň piriňiz ho şafii mezhep tutun, şafii mezhepden pir tutundy. Oňa biziň muşkilimiz ýok. Şafiiden mezhepden pir tutunyň aýry ýok. Ýöne öz mezhebiňe taby bolmaly. Öz furuatda öz mezhebiňe paýbent bolmaklyk gerek. Neýinki men Henefi diýip Şafii pir tutup, o tarapdan malahym Şafiidäki bar zady, ola-da bar bolsa-da şol munkeraty bolmany şu suratdan Mowlud hany fetwa beripdirler, siz gelip muny bu gün Henefi mezhebiň arasyna salyp, şu suratynda ýok-ýok kitaplary orta getirip, ýok-ýok rowaýatlary orta getirip, milletiň nauzubilla bilmez ýerden, dogry tahkyk etmez ýerden Günä bolup duran zady milletiň malahym horduna sogap diýip bermeklik musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.